Assalamu alaikum hormatly adamlar. Birinji bilen Ramazan ayymyzda tutgan orazalarymyz kabul bolsun. Inni geleli bu videony näme sebäp bilen çekdim? Köp adamlar Amerika Birleşen Ştatlara näde gelmeli, näde turist viza almaly, näde student viza almaly diýip soraw berýärler. Dünim istoriýamda çykartdym şo barada maglumat berjek diýip. Inni aýdaly birinji turist viza näme dokumentler düzeltmeli, näme dokumentler gerek? Turist viza üçin diňe zagran pasportyňyz bolsa bolýar. Ýöne meselem nälik adamlara laýyk şu turist viza girmek. Egerde zagran pasportyňyzda daşary ýurda köp girdi çykdy bar bolsa, ana şolaryň viza almak şansy köp bolýar. Edil daşary ýurt diýemde de SNG ýurtlar, Özbekistan, Kazakistan, ýene de Iran, şoňa meňdeş ýurtlar däller. Ne Xitay barmy, Dubai, ya Japoniya, ya Ýewropa ýurtlary, şo taýdaky ýurtlara köp girip çykan bolsaň, viza almak şansyn köp bolýar. Inni aýdaly ýene de turist viza üçin näme dokumentler kömek edip biler? Egerde sizde özüňizde firma bar bolsa, biznesiniz bar bolsa, telekezi bolsaňyz, duran puluňyz bar bolsa, şol puly bankovski rekvizit alyp, ýanyňyza şonu alkyşlaňyz, olam kömek edip biler. Sebäbi konsul sora bilýär, Amerika iň gymmat ýurtlaryň biri. Şo taýda çykdyjylary özüň çekip bilýärmi zat diýip şolara soraw berip bilýär. Şonda dokumentasiýada dokazasiýa tutýarlar bolyp gitdi. Şol bankovski rekvizitiňiz. Şonu görkezip bilýär, olam kömek edip biler. Bolly başga turist viza üçin ütköş gerek zat ýok. Bir şol anketa doldurma pasportuna girmänken şo taýda ýazýan maglumatyny, informasiýany собеседование gireňde de dogry şo anketadaky ýazaşyň ýalak собеседованиеде edil şonu gurulap bilseň bolýar. Inni geleli student viza. Student viza üçin näme dokumentler ýüşürmeli? Ilki bilen birinji bilen ýüşürmeli dokumentler bankovski şot görkezmeli, bankdaky şodyňdaky puly görkezmeli. Meselem doganyňyzda ýa özüňizde firma bar bolsa, onuň şo taýda görkezip bilýäňiz. Meselem firmaň şodyny görkezýäňiz. Soňra şo firmaň eýesi kim bolsa, şoň adyndan dil hatalýaňyz. Men ine şol adama Amerikada okuyan döwri, Amerikadaky ýaşaýan çykdyjylaryny öz elime alýan. Hemme Amerikadaky okuwny төлewlerini men özüm töleýän dil hatalmaly bolýar. Onuň ol dil haty biz berde okuwa tapşyrýar. Okuwa tapşyram soňra okuw saňa ingliz dilini barlamak üçin test berýär. Onuň o testden geçsen geçmesen saňa priglашениň ýasap berýärler. Bilimiňiz, ingliz dil bilimiňiz az bolsa da oň täsiri ýok. Prosta şo ugrubiniňizi, ingliz dil biljiliňizi barlamak üçin berdäkler test berýär-de. Inni şol priglашениňy I-20 diýip priglашениň bar. Şo priglашениňy berýärler saňa. Elektron variantda emailiňizi okulaýarlar. Ondan pasažda gerekli dokumentler ýanky I-20, ondan ýanky edil okuwa beren dokumentler, bank şodyň biram dil haty. Ondan soň zagran pasport. Bolly ondan soň anketa doldurmak galýar. Şol okuw anketada da okuw barada, zat barada kim sponsor bolýar şo informasiýalary. Bizim şo turist vizadaky ýalak informasiýalar ýöne o taýda
turistlerle oku için anketan taylamalı. Ondan edil bununla da student vizada da şolar ýaly. Pasaportda baranda şu anketede näme yazan bolsaň, şo adam jogap bermeli. Anketede başga zat ýazyn, собеседованиеде de başga zat gurulsaň, gön atkaz berýär. Ana oku meselesi barada düşünürdüm. Inni приглашение näme gerek bolsa ýazyp bilersiňiz. Yine de başka sorularınız var olsa şu videonun aşağındaki komentarda şu soruları cevap sorap bilersiniz. Men içinden görürüm. Qaysi sorular köp çıksa bolluğunça hemme sorularına cevap berem. Şu videonu paylaşın. Like basın, komentar yazın. Mün подписчик etsem nesip bolsa primoy efire çıkıvam. Eder şolar ýaly. Näme sorugyňyz bar bolsa şo taýda berip bilersiňiz. Şo taýda gön primoy efirde jogap berelim. Bu videomuz onda şey dip tamamlaýas. Inlik videolarda görüşençek. Sag bolun. Student viza üçin yaş tapawdy ýok. Atestat alanyndan 18 ýaşdan 60 ýaş içinde ondan ýokary ýolçany giyip bolýar. Okuwa. Yani единственное näçe ýaşyň kiçi bolsa, mesela ýaňyr atestat alýan, orta mekdepde oturup tawşyrsaň, viza almak şansyň köp bolýar student viza. Çemol 25-dan ýokarky ýaşlara eýem uly ýaş diýip gitdi. Ondan olara da alyp bolýar. Karaçym bir firmada işleyen bolsaňyz ýa işlemeýän bolsaňyz bir firmadan şu hat alýaňyz. Şu taýda şu işe işleýär, plan manager bolup, indi bir daşa göpler bilen işleşek bolýar. Şoň üçin ingliz dil bilýän personal gerek. Şoň üçin hem şu iş garmady. Amerika ingliz dilini öwrenmäne iberýär diýip dokument alyp pasaportda tapşyrsam, beýdem student viza alyp bolýar, ýaşyň uly bolsa da.